Jibril ferişte gelipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň ýanyna Mekge-i Mükerremäň dereleriniň içinde. Ganaty bilen kakypdyr ýeri, çeşme çykypdyr, suw çykypdyr. Oňam Jibril ferişte adam suratynda bolup, ýüzüni, iki elini, aýagyny we arada-da kellesini mesh edipdir, dähret kylypdyr-da. We fi rawaýati Ibni Ishak, imam ähli sira. Summa akama bihi sallallahu aleýhi we sellem Jibril fesalla bih. Jibril ferişte bir adam suratynda bolup dähret kylypdyr. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wesselame-de dähret öwredipdir. Indi Nebi Ekrem gözläp dur-da, indi sen gyl diýipdir dähret. Oňam Jibril ferişte ýokaryk galypdyr. Ine şu tüýsli namaz okarsyň, Allanyň huzuryna girersiň diýipdir. El-aýagyňy päkläp, el-aýagyňy päklediň-de, namaza durjak bolaňda-da niýet etýäň, ýüregiňi päkleýäň, Allahu Ekber diýip Allanyň huzuryna gelýäň. Namazdan önçäk niýet kylynýar diýdigi ýüregiňi päklemek-de. Namazdan önçäk niýet etmek diýdigi päliňi dogurlamak. Ýüregiňi aklamak. Halys Hudaýym razy bolsun diýip Hudaýyň huzuryna girýän diýmek. Dähret kylýaň, niýet etýä. Allanyň huzuryna girmesini öwretipdir. On iki, on üç ýaşyndaky oglanlar, on bäş, on alty ýaşyndaky oglanlar. 20 ýaşa ýetenler, şu mahaldan dähretlije gezmäň pikirinde boluň. Ýok, dähretlije gezmäni ädet ediň. Özüňize ýol ediň. Gadymdan gowy adamlaryň ýoludyr. Alla biz musulmanlara uly beren nygmatynyň biri dähretdir. Dähret kylmak. Allah Taala bize ony nur etip beripdir. El-aýagyň nurly etýä. Ýüzüň nurly etýä. Bir görünip duran-a hafalardan, mikroblardan aýyrýa. Ozal bar aýdylandyr, eşdensiňiz. Adamyň bedeninde, adamyň göwresinde iň mikrob kän üýşýän ýeri adamyň ýüzi. Adamyň eli we aýagy, bu bir belli bir zat. Aýak ýerde her zada degip dur. El her zady tutup degip dur, ýüzde howada amada geýse bar mikrop üýşürsin özüne. Dähret diýdigi ýüzüň ýuwmak, eliň ýuwmak, aýagyň ýuwmak-da. Allah Taala biz musulmanlara nur etip beren nygmatydyr. Eý jowan dostlar! Allah bize nur etip beren nygmatynyň biridir. Köne ahunjalymyz, köne taksirlimiz Buharada okaýanmyşlar-da, Özbekistanyň Buhara şäherinde. Şonda o tada dährete nur diýenmişler. Dährete nur diýenmişler. Am mollala ylm okaýar-da, ylm nur, ylm. Dähretde nur, nur üstüne nur diýenmişler. Dähretleri ýok bolsa kitaplara el degirmeýänmişler-de. Men mal nursyz diýenmiş. Men mal nurly däl. Şo dähret aýtýanmişler-de. Ynsanyň ýaşaýşynda nur, eý adam dünýeden geçende aýrylan adamy ýuwýarlar-da, şonda-da ýuwjak bolanlaryny äwwel dähret kyldyrýarlar-da. Eý jemaat, musulman aýrylanda-da ýuwjak bolanlaryny äwwel dähret kyldyrýarlar-da. Eýni özümiz gusletýän ýaly, özümiz suwa düşýän ýaly. Adamyň dünýesinde nurdur, gabrynda nurdur, kyýamatynda-da nurdur. Kalen Nebiýül Mustafa sallallahu taala aleýhi we ala alihi we ashabihi we bareke we sellem, Ma min ummeti min ahadin illa ana a'rifuhu ýewmel kyýame. Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Kyýamatda men ummatymy tanaýan diýipdir. Sahabalar sorapdyrlar, Ýa Resulallah, o wagt halaýyklar kän, adamlar kän. Öňki ummatyň adamlary-da bar, sen öz ummatyňy nähili tanyjak, görmedikleň kän. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam bir mysal aýdypdyr. Eraýte lew dehalte sireten fiha haýl duhmun buhum we fiha farasun agarru muhajjal ema kunte ta'rifuhu minha? Onda şo sorap kepläne aýdypdyr, şo soran adama Sen bir çeperä girseň, sen bir mal ýataga girseň, bir isteble girseň, içinde-de kän gara gyr at kän bolsa, şo atlaň içinde-de maňraýy ak, aýagy ak at bar bolsa, şo maňraýy ak, aýagy agy rahat tanyp bilýäňmi ýa tanyp bilmeýäňmi? Bu bir belli bir zat. Ol maňraýy ak at, aýagy ak at hala belli bolup dur, müňlerçe atyň içinde saýlanyp dur. Maňraýy ak, türkmen sakgar diýýär. Aýagy ak bolsa sekil diýýär. Bir at bolsa gara gyr atlaň içinde, gara atlaň içinde maňraýy ak, aýagy ak, sakgar sekil at bolsa tanymarsyň. Tanyaryn ýa Resulallah diýipdir. Aham Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Meň-de ummatym kyýamat gün gurrun mines-sujud, maňlaýlary ýere degensiň ýa sežde etýänsiň, ýüzleri ak boljak, muhajjalun minel wuzu, rawahul imam Ahmed. Dähret kylanda-da el-aýagyny ýuwýa, el-aýagy-da ak boljak diýipdir. He, ýalpyldap durlar diýipdir, ummatym tanaýan diýipdir. Ine bi kyýamatyna-da nurda. Ine bir kyýamatyna-da nurda. Başga ýerlerde işleýän oglanlar, obara-da gezip berenler, karment dostlar, karger oglanlar, bazara gatnaýan oglanlar, obara-da gezip berenler, dähretden paýly boluň. Dähretlije gezip bilmeseňiz-de, öýden çykaňyzda dähret gylyp ugraň. Dähretden paýyňyzy alyp galyň. Ýaňky mübärek gürrüňden başga näme gürrüň aýdaýyn? Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň kyýamatda tanamakdan çürim ulukan alamatdyr. Dähretden paý alyň. Hudaý Taala bize nur edip beren zady, arassalyk edip beren zady, bereket edip beren zady, günäleň-de dökülýär şoň bilen. Hudaý Taala siziň kyýamat gününe ýüzüňiziň agyny we el-aýak agyňyzy zyýada bersin. Saýlanyp duran ummatyň içinde ýüzi maňraýy we el-aýagy nurly bolup duran adamlardan etsin. Meň ýürek dogam şi diňläp duranlara we soňra-soňralarda-da zebt bolup duşuny diňlejeklere Allah şo nygmaty nesip etsin. Allahümme amin.